Devran, Nuri, Han, Kakanız bakıra, dil sünnenem, hatı sünnenem, hiç yinde miras koymalıyıp aytmanlar. Onson Türkmenin de boyunca Hemmedadi Körpe Khan'ı hoşraydık bolmaz mı ka? Mene karşı değil ya Süley. Aynen mi? Kakam iştahat yazmadık, aytmadık olsa Türkmençülüğü öyle bol vermeli orada. Benim karşı der. Onlar razı da hemmeniz. Hava razı. Hava näme netije geldiňiz? Netice mi? Netice, mene hemmedatın yüzü önürdüm. O näme üçin? Sormana yüzüm yok. Şey diýsene. Yüz gören cennet görmez ipdirler. Hädimen oğlan yetişip gele. Sen soňala deden opmy? İdiyen. Ondan berilen zat satynyp 5 manat pul edinerler oýnatgy. Sen ne elladın he? Beyli sözleri diýmene ne etdiliň var yara? Ecem kakam dirika hey bir kapsynan bardyk mı? Eytik beytik bakar etdik. Yank Amerika'da hemmek için yüzü bir eterestiler. Oturolun hemmes diyenirler. 7 yıl lava görünmediler. Ölünden sonra rahat paylaşmana gelirler mi kadim? Şu rahatlardan sonra ben ne et zat sorayın? Hädimen çağılan yetişer. Ana şonda görersin. Şu gün barıp öz hakkın soramadyňa. Bayağı ökünörsin ha. Şeyle bir ökünörsin. Şonda sen Amerika'da ýadyňa düşmez. Başlasam. Orada. Nuri, yaşlılar gittiler mi? Hova gittiler. Hava näme netije geldiler? Bir derek netice geldiler. O näme diýdiň golly? Cahi tutuşluğuna hane veriyorlar. Vay bolayıptır begen aýdym. Neyme beğendin? Hı? Neyemesine beğendin? Hanım! Hanım! Şemme adalmağa hak yoktur. Kakamın zatı, bizim emzatımız. Men emzatım. Men düşünmedim. Han kakın yürümekten galan soňam. Yekejege de gaşyn çıttırman. Dünýeden ötüýünçe oň ýanyna bolup ähli hyzmatlaryny edenne-de. Onna bolmadyk hak seni ne edip bolýa? Hey! Var gümün çeksanay! İnni senden akıl almalım o men. Hey senden massağa soradım mı? Bu maslahatlar men tek zarursyn. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Kakam senden razy bir bollumka? Han, adamlar azalanmolsa bir salim diýiň alay. Din zalmana vakti yok. Kellede mün pikir var. Näme üçin? Näme boldy? Doğullum, zahi bölmemi soruyorlar.
Hani ýa-ni iştat gerek däldiler diýdiňa. Yan gerek däldiler. Indi gerek diýerler. Olar meni gaty ynandyrdylar. Olardan edil beýle da garaşmakdym. Nädip 7 ýyllap apyňdan gelmän ýene de bir dara tamakyn bolup bolýar. Seret, sen özüň gowulýansyň. Men hemme zady goşulyp oturjak gel. Ýöne bölýän bolsalar böläýeli. Sebäbi biz sen kakyňa zat üçin sereden nälersiz? Esasy zat ol bizden razy. Menem jeýle pikir etdim. Esasy ejem kakam razy etdik. Razylygyna möldürden eşitdik. Allah egnimizden masmasyn. Canymyza başymyzy dik edip ýörsek. Biz bular ýaljagy mümkin ederiz. Gerek jaý bolsun. Bara çay demle.